Türkmenistan ata vatanımız. Türkmen yol başlamaz. Sağ olun, eliniz ağrıymasın. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Yetip gelen tədilinize minneki yetip gelýän bolsa bakım yeter, gitjek yer ýok. Bir gyýyk bak bilen, bir ekonomiýa göreş bilen, bir yararlı uruşlar bilen, zatlar alyp barýan siýasatlar bilen eýem gelip geçýän, oda gitjek yer ýok. Şoň üçin asuda ýaşaň, yetip gelen tədilinize miladi ýyl hasap bolýar. 2021-nji ýyl aýak basýas, nesibe seni kaýdan. Şoňa biz gowan eýlen, büýsen eýlen, olaňy şoň bizi gowan eýlen. Her bir erdem alsak bir kemçilik bar, o kemçilikleri biz öňe sürüp ýa ulantyp näme gerek? Biz näýil peýda berip biljek taşyrda okuýjak oglanlara, işejek oglanlara, işe geljek oglanlara. Näýil şurada peýdamy ýetip biljek, näýil bizi şurada koýmak etip biljek. Biziň oglanlarymyz, ýaşlarymyz ýurdun içinde we daşyny zaýlanmar ýaly. Ýurdun içine göreşi oteller narkotika garşy. Adamlar başarılı savutlu etjek bolýarlar, ilmli etjek bolýarlar, bilimli etjek bolýarlar. Başarsa elinden gelen kömekleri etýärler. Ola göze una getiren aklı, ol palajit taraplaryn aýdan aklı. Olam aýtmaly, näme üçin aýdanyzak? Yani ağzınıza gelen aýdyp otýaňyz, ýa hiç ýere fakt ýok, dokument ýok, esas ýok, zat ýok. Öbür çeşirip ulaldyp, edip näme? Özi adamlar onu özüne habarlaşyp, ýa habarlaşyp otýarlar. Türkmenistanyň dürli şäherlerine. Şonuň üçin biz gadyryny bileli ýurdumyzyň, ata watanymyzyň, ilimizi göremeden. Döwlet ýolbaşçylary öňkü bilişiňizi ýalak, öňden gelipdirler hem geçipdirler, ýene gelerler, ýene geçerler. Her gaýsy öz döwrüni sürerler. Her gaýsy öz alyp barýan öz siýasatlary bardyr, siýasatlaryny öňe sürerler. Şu wagt Türkmenistan alyp barýan siýasaty gurulşyk jaýlar gurmak, şäherler awadallamak, saglyga seretmek, paragçylyga üns bermek. Peýnansagam biziň daşky ýurtlarymyzda şo ýagdaýlar barmy? Ine biziň özümiz şu İran'a Türkmen sərhəddə doglan. Daşa yurtda hasıl çekip ýöz. Näme üçin daşa yurtda ýaşap ýöz biz? Sebäbi biz dilimizde ýa bolup bilemizak, dämizde ýa bolup bilemizak, surumizde ýa bolup bilemizak. Dinimizde, elimizden alyp barýarlar. Dürli ýagdaýlardan. Näçe prosentimiz biziň Türkmen sərhəddə türkmen diline dogry gurulýar. Ýa gurulap bilýär, ýa gurulajaklar. Elden gidip barýar dilimiz. Köp zatlar elimizden gidip barýar. Biz o zatlara üns vermelin. Aýtýany, diýmene zat köp. Ýene men aýtýan, her ýerde aýtýan, 5 minut 10 minut gurulaýan, ýene bolsa da başga mesele zatlary emet biziň pikirimizi aşşak bolýan, düşünjäňizi aşşak bolýan. Gaýrat edin, nerede bolsaňyz, öz watanyňyza, ýeriňize, günüňize, eneňize, ataňyza, dogaňyza, garnaşyňyza wepaly bolun, syýlaň, hormat goýun. Syýlasaňyz, hormat goýsaňyz, şonu utarsyňyz. Şalta gatyp urşup ýa-da agly bolup ýa-da dämi başga käp bolmasy pikirler zatlar näme edip onu biziň kanymyzda ýok. Türkmen şo türkmendir. Türkmen şo dili bilen türkmendir. Türkmen şo egneşi bilen türkmendir. Türkmen şo däpdesi bilen türkmendir. Türkmen şo dini, imany bilen türkmendir. İman wa türkmendir. Görüyorsunuz bütün dünýä haýsy günjüne seretseňiz, indi türkmenlerimiz daşa ýurtlarda ýaşap ber. Näme esasynda? Näme üçin biz öz ýurdumyzda, öz ilimizde, öz dogan garnaşynyň arasyny ýaşap bilemizak, olaň toýlaryna görüşip bilemizak, olanyň gynanyny, ýaşlaryna görüp bilemizak. Näme esasynda? Sebäbi nadogry siýasatlar alınıp barýar. Ola diňe adama garşy, da birimize garşy. Aýdylýar, dostlarym düşman bolu diýe. Nähili bolýar? Bir jemgyýetde, bir ýurtda, bir nemede, bir şäherde ýa bir ülkede adamlar birek bilen dogan bilen ýaşaýarlar, onuň arasyna soň malaşyk gatyp syýasy ýagdaýlaryň atlaryň olaň arasyna düşmançylyk öretilýär. Bireklerine inamsızlyk ýagdaýda öretilýär. Bulan düýbi kökü nireden? Her dadyň şo kökü siýasatdan gelip gelýär. Ekonomi ýagdaýdan agyr ýagdaýdan gelip gelýär. Şoň üçin gelin birek gollaýlyň, birek syýlaýlyň, birek hormat goýalyň. Öňkü döwürler geçdi gitdi.
Häzirki döwür, häzirki nesil nämen isleýär? Göreýilen biz öz ýurdumyzyň içinde daşky ýurtlarda, başga ýurtlarda nämeler alınıp barýan siýasatlar bar. Nähili siýasatlardan, nähili boş köplerden, zatlardan ýürgümimize garşy ulanýar. Bir ençeme radiolar döredilýär. Telewizorlar döredilýär programmalar, ýa YouTube'lar döredilýär. Kimlere peýdaly, kimlere ziýanly. Näme üçin şo döwlete de başarsa ziýan ýetirjek bolýarlar. Täbi inni ýörjen bolup käbir ýagdaýlaryny döretip barýar. Mesela özüme aýdym 1979-njy ýylda. İran şahy näme etdiler? Akitdiler, gidenak öýdi, akitdiler, gider ýalak etdiler. O da neftin bahasy üçin diňe, bu öz bahasy bilen aljak bolurlar. Men özelem bir nykta geçendir, aýdyp geçendir. Getirdiler Khomeini'ni. Khomeini gelenmer 1979-njy ýyldan bäri 41 ýyl boldy. 41 ýylyň içinde ençeme adamlar biz ellenmerdik. Siyasi ýagdaýlardan, ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, başga ýagdaýlardan, garyplyk ýagdaýdan, narkotik ýagdaýdan, sen satmak uğruna başga ýagdaýlardan, dini düşünjeler bilen ýa-da bize käbir ýagdaýlary bar. Biziň aňymyza sygmaýan, namys etýär. Namsçylyk et birini öldürüp bererler we dogallaryň zatlaryny. Hemmesi nerden gelip çykýar bilen köküni ýereden. Garyplykdan, ýeter ýetmezlikden, deňsizlikden, deň howluk ýoklugyndan, dogry ýol başymyz ýoklugyndan. Umma men siziň wagtyňyzy almaýyn. Ýene men öz pikirlerimi siz bilen böleşerim. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, hoş.